Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Döwlet mediýasy rul başyny bir zenany görkezýän karikatura çap etdi. Häkimetler sürüji aýal gyzlary gysýar. Türkmenistanda häkimetler aýal gyzlaryň awtolog sürmegini bökdüýän wagty döwlet medeniýeti ýol belgilerini şaýsep hökmüne dakynan rul başyna bir aýaly görkezýän karikatura çap etdi. Şaýsepleriň arasynda gadagan ýol belgili Gülýaka ünsü çekýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy paýtagtda aýallaryň ulag sürmegini çäklendirýän çäreleriň dowam edýänligini habar berýär. 1 aprelde Türkmenistanyň döwlet heýetçiligindäki Türkmenistan Altyn Asr web-saýty Aşgabatyň şekillendiriş sunuwaty muzeýinde geçirilen bir karikatura sergisi barada habar çap etdi. Maglumata görä sergide türkmen hudojnygy Atajan Aşyrowyň döredijiligi diýilýän köpçülüge ýetirilýär. Döwlet medeniýetine çap edilen 7 karikaturanyň 6synyň mazmuny aýal gyzlardan söz açýar. Olaryň hataryndaky karikaturaryň birine türkmen milli köýnegini baş açyk rul başynda oturan bir aýal görkezilýär. Suratdaky sürüji aýalyň çep gulagyna esasy ýol belgili sırga bar. Sağ gulagyna bolsa äge bolan ýol belgisi çekilen sırga bar. Karikaturada görkezilýän aýal döşüni girmek gadagan ýol belgili Gülýaka dakanypdyr. Döwlet medeniýeti ýakasy türkmen nagaşly sürüji zenanyň suraty çekilen karikaturany okuýjulary ýetirýän wagty Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtda zenan sürüjileriň ýolda gysylýanlygyny habar berýär. Onuň maglumatyna görä soňky wagtlarda Aşgabatda hukuk goraýjy edaralarda işleýän aýallara diňe bir iş wagtyna däl, öz başlyk wagtlaryna da ulag sürmek gadagan edildi. Ýatlasak 17 martda Azatlygyň beýleki bir habarçysy zenan sürüjilerde özleriniň döwlet edara kärhanalaryna işleýänligi barada guwanamy bolan ýagdaýyna olara ulag sürmäge ruhsat berilýänligini habar beripdi. Türkmenistanyň aýallaryň we erkekleriň deň hukuklarynyň we deň mümkinçilikleriniň üpçün edilmeginiň döwlet kepillikleri hakyndaky kanuny zenanlaryň we erkekleriň deň hukuklygyny kepil geçmeli. Türkmenistanyň döwlet medeniýetine rul başyny döşüne gadagan ýol belgisini dakynan Gülýakaly sürüji aýaly görkezýän karikaturanyň çap edilmegi ýurtda häkimetleriň aýal gyzlaryň ulag sürmegini çäklendirýän wagtyna gabat gelýär. Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil geçýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sehra. Sil gelendiği sebäpli ziyan yeten Aşgabat Türkmenmaşy asfalt ýolunda ulag helakçyligi boldy. Wakada 4 adamyň ölendigini we başga-da 10 goloýunyň yaralanandygyny Azatlyk radiosynyň 1 aprelde helakçylygyň bolan ýerine sapar eden habarçysy aýdýar. Anonim şertde maglumat beren habarçynyň tasdiklamagyna görä 31 martda Giýişlik Balkan welaýatynyň gyrlaryndan akyp gelen sil suwlary 570 kilometr bolan Aşgabat Türkmenmaşy ýolunyň Aşgabatdan baranda 390 kilometr bilen 405 kilometr aralygyndaky günnäwir bölegini dolu weýran edip asfalt ýoluň 13 kilometrine goloýuny opurdy. Şol gije bu asfalt ýoluň şol böleginiň suwuň içinde ýatandygyndan bihabar Türkmenmaşy barýan 4 awtolog helakçylyga uçuraýar. Olaryň ikisi suw çökötligine uçup girýär. Bir ulag suwa girmejek bolup özüni zordan saklanmahaly beýleki awtolog oňa garamagary baryp urýar. Bu ulaglarda ortaça 14 ýolagçy bar eken. Olaryň 4'üsi helakçylygyň bolan ýerinde aradan çykýar. Galan onu golay adamyň saglyk ýagdaýynyň agyrdygy aýdylýar diýip anonim şertde maglumat beren ýerli polisiýa işgärleriniň we ýaşaýjylaryň ençemesine talgylanyp habarçy 2 aprelde gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä ýol helakçyliginde yaralanan ýolagçylaryň ählisi Balkanabad şäheriniň keselhanalaryna alınıp gidilipdir. Azatlyk radiosyna olaryň häzirki saglyk ýagdaýyny anyklamak başartmady. Şeýle-de Azatlyk radiosynyň bu ýol helakçyligi barada Balkan welaýat polisiýasyndan we häkimliginden kommentari almak synanşyklary hem netije
bermedi. Adatlyň habarçysy Aşgabat Türkmenmaşy asfalt ýolunyň gürrüň edilýän böleginde ägirt uly kölüň dörendigini aýdyp, bu aralygyň ýol hereketiniň iň howply bölegine öwrilendigini hem belliýär. Kölüň çuňlugynyň 1,5-2 metr aralygynda da aýdylýar. Bu ýerde ýokary voltly elektrik energisini geçirýän uly elektrik sütünleriniň 20-den gowragy doly ýykylypdyr. Olar suwuň içinde ýatyr. 1 aprelde bu sütünleri bejerýän diňe bir işçi topory bardy. Olar bu sütünlerdäki elektriklerin düýbünden öçürilendigini aýtdylar. Ulaglar ýoluň diňe bir tarapyndan haýyrlyk bilen geçip bilýärler. Bu ýerde ýol hereketi juda howply diýip habarçy bellidi. Şeýle-de bu ýoluň uğrundaky elektrik sütünleriniň ýykylmagy we olardan geçýän elektrigiň kesilmegi sebäpli Bereket şäheriniň Däneta, Owoy, Uzynsu, Iskenler, Ok Gaplaňly, Düwünçi, Ajygoý, Kyjyk ýa-da owullarynyň we Ýasgy pasiýolugynyň ýaşaýjylary 1 aprelden ýagny öýlen saat 12-den bäri toksuz otyr. Ýatlatsak bu waka Türkmenistanyň Balkan we Mary vilayetleriniň käbir etraplaryna silin gelmeginiň ýa-nyna gawat geldi. 30 martda ýygyderli ýagan çagwaly ýagyşlar netijesinde dören suw joşmalaryndan Mary vilayetiniň Tagtabadar şäherini şolsandy. Şäheriň mikroraýon diýilýän etrapçasyny sil bassy we bu ýeriň daşy harwalar hemde polisiýa işgärleri tarapyndan gawalyp alyndy. Suw basan ýere esli wagtlap hiç kim goý berilmedi diýip Adatlyň habarçysy aýdypdy. Balkan vilayetiniň etrek etrawynyň ýaşaýjylary Sewitdäki suw joşmalary, ýollary we ilatly ýerleri basan sil suwlary zerarly bir hepde bäri gawawda ýurduň başga ýerlerinden üzgünlükde otyr diýip 29 martda Adatlyň yerli habarçysy habar berdi. Mart aýynyň 18-den 19-na geçen gece güýçli ýagan ýagşyň netijesinde Balkan vilayetiniň Bereket etrawynyň administrativ merkezini we onu Goloy obasyny sil suw bastı. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow silin gelendigini tasdiklap, ýurduň gorunmak ministrini duýduryş we onuň ornunwasaryna käýinç elan etse-de, türkmen häkimetleri we media terişdeleri ýurduň etraplaryna gelen sil we onuň ýetiren täsirleri barada dymyp gelýärler. Ýöne bu dymyşlygyň fonunda Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi Iranyň güýçli çagwa ýağmurlarynyň netijesinde bolup geçen suw joşgunlaryndan ejer çeken vilayetleriniň ilatyna özüniň duýgudaşlygyny beýan etdi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosyny siz habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Gepleşigi meniň Gözel Hudaýberdiýew dowam etdirýärin. Aşgabatda towuk ýumurtgasynyň gytçylygy ýene-de güýçlendi. Şuňlar döwlet dukanlary ýumurtkany diňe ýerden we çäkli möçberde satýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň 2 aprelde habar bermegine görä şuňlar paýtagtda ýumurtka sowdasy uly nowatlaryň emele gelmeginde amalaşyrlar. Harydyň bahasy hem artýar. Ýumurtka döwlet bahasyndan henidem ýerden uly nowatlar bilen käbir döwlet dukanlarynda satylýar. Emma tez gutarýar adat soňky sanasyny 4 manada berýärdiler. Emma soňky günlerde 11 sanasyny 5 manada satyp başladylar diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä hususy dukanlarda ýumurtka çäklendirilmezden emma has gymmat bahadan satylýar. Ýagny 10 ýumurtkanyň bahasy 7 we 8 manada durýar. Towuk ýumurtgasynyň gytçylygy dekabryň başynda döräpdi. Harydyň sowdasy çäkli görnüşde we uly nowatlaryň döremeginde amalaşyrylypdy. Käbir halatlarda ýumurtka sowdasyna polisiýa gözegçilik edipdi. Türkmenistanda şu günler uwnyň we çöregiň gytçylygy hem saklanýar. Adygy satyn almak üçin ilat uly nowatlara düzülýär. Uwun we çörek döwlet bahasyndan çäklendirilip satylýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä häzirki wagtda hususan da Mary vilayetinde her adam başyna her aýda 5 kilogram un döwlet bahasyndan satylýar. Bu unyň 4 kilogramy buğday uny we 1 kilogramy gara un. Bazarlarda we hususy dukanlarda unyň we çöregiň bahasy ençemesi ýokary. Gararsız neşirlerin maglumatlarında un çörek nowatlarynda döreýän basabaslyk zerarly hilakçylykly ýagdaýlaryň döreýänligi habar berilýär. Türkmenistanyň kronikasy neşri 27 martda Mary vilayetiniň Bayramaly etrafynda 65-70 ýaşlaryndaky adamyň dukanyň öňündäki nowatda jan berenligini habar berýär. Dukanyň öňündäki basabaslyk 15-16 sagat töwereginde başlandy. Çörek getirenlerinde adamlar nowaty saklamazdan dukany çözdiler. Bu da betbagtçylygy getirdi diýip neşri 30 martda habar berdi. Maglumaty bellenişine görä adamlar çöregin getiriljek wagtyny bilmän ençeme sagatlap nowatda durmaly bolýarlar. Köplen çöregin getirilen pursatynda adamlar nowaty seretmän, dukany eňärler. Bu ýagdaýda dawa, jenjel, hatda ýakalaşyk döreýär.
Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň.